Şu günler Mara vilayatynyň Bayramaly şäherine uçastka polisiýalary kyrý jaýlarda ýaşaýan adamlaryň öýlerini aýlanyp olary sorag edýär. Dokumentlerini barlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy barlygy gatnaşýan polisiýa işgärleriniň arasyna kyrý jaýlarda ýaş çagalar bilen ýalňyz ýaşaýan käbir aýallary ýa-da ýaş gelinleri göz dikýän, olaryň mertebesini kemsidýän uçaska boýlaryň bardygyny habar berýär. Bir polisiýa işgäri atlandyrylmazlyk şertine öz kardeşleriniň baş goşýan şeýle hadisalary barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren gurrungyny uçaska polisiýasynyň esasan ýalňyz ýaşaýan aýallara göz gyzdyrýanyny aýtdy. Geçen hepde Bayramalda bolan bir wakada polisiýa adamsy 2 ýyl bäri Türkiýede işleýän 2 çagaly bir geliniň kyrý jaýyna baryp onu sorag edipdir. Ýaş gelin öýüne baran polisiýa uniformasyny adamy ödünü uçaska boy diýip tanıştıran polisiýa geyimli pagony ýyldızly bir erkek kişi diýip suratlandyrýar. Zenan Maşgalanyň sözlerine görä onuň adamsy 2 ýyl bäri Türkiýede işçilik edýär. Ýaş maşgala jaý satyn almak üçin pul ýygnaýar. Ol özlerine degişli jaýlar bolman soň kwartirant ýaşamagy mejbur galýanlyklaryny aýdýar. Onuň sözlerine görä polisiýa işgäri onu gytaklaýyn, pynhan gatnaşyga çagyrýan äheňle sözler aýdypdyr. Ýaş gelin özüni polisiýa işgäri diýip tanıştıran erkek adamyň özüni bet niýet bilen çemeleşenligini, lakatanlygyny, onuň telefon belgisini soranyny aýdýar. Kyrý jaýlarda barlyk geçirýän polisiýa işgärleri raýatlaryň telefon belgilerini ýygnamak işleriniň geçirilýän barlyklaryň bir bölegi dünýäde däldigini aýdyňlaşdyrmandyrlar. Meniň üstümden gaýnak suw guýlanýaly boldy. Meniň dilim tutuldy. Hiç zat diýip bilmedim. Çık höyden neyip işigi içinden gulpladum neyip yaş gelin bolan wakany gaýnenesine gurrun beripdir. Onun sözlerine göre wakadan son gelinin ýugurjysy uçaska polisiýasyny gözläp tapýar. Gaýnene gelinine destine öý goşlaryny ýygnamagy hemde öz ýaşaýan jaýlaryna göçüp barmagy maslahat berýär. Ýöne uçaska oý aýdan sözlerini boyun almandyr diýip ýaş gelin aýdýar. Geliniň ýugurjysynyň sözlerine görä polisiýa işgäri özüniň kişi maşgalasyna göz gyzdyrmaýanlygyny, diňe kwartirant ýaşaýan adamlary belli galýanlygyny aýdypdyr. Şeýle-de ol soňky wagtlarda kyrý jaýlarda öz-özüni helakleýän adamlaryň köpelýänligini, kwartirant ýaşaýan adamlary hasaba almak işleriniň bu hadisalar bilen ilteşikligini aýdypdyr. Azatlyk radiosynyň bu waka boýunça Bayramalynyň polisiýa bölümünden kommentariýa almak synyň şugy netije bermedi. Polisiýa tarapyndan nyşana alynan Zenan Maşgalanyň gaýnenesi oňa owada öz ýanlaryna ýaşamagy maslahat berýär. Türkmenistan ykdysady şertleriň agyrlaşmagy soňky ýyllarda eklen çöldügine daşary ýurtlary şol sany Türkiýäge gidýän adamlaryň sanyny köpeltdi. Ençeme Türkmenistanlynyň sözlerine görä adamlaryň tapýan şeýle mejburi çykalgylary käbir wagt maşgalalaryň bölünmegi, çagalaryň enatalaryndan uzak wagtlap, aýry ýaşamak ýaly oňoýsuz ýagdaýlar bilen netijelenýär. Bayramalda bolan soňky wakada polisiýanyň sözli hüjümine duçar bolan aýal maşgalanyň adamsy Türkiýe işlemäge gidipdir. Ýa-da galan gelinlere olaryň dogan garyndaşlary howsar çykýar. Şular ýaly wakalar barada soňky günler köp aýdylýar diýip bir Bayramaly ýaşaýjy kwartirant jaýlarda ýalňyz ýaşaýan aýallary polisiýanyň çemeleşigi barada gurrun berdi. Polisiýa geyimini geyseler hamala ähli adamlar şolary boyun bolmaly diýip düşünýärler diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Anonim şertde habarçy bilen gurrundaş bolan polisiýa işgäri polisiýanyň jinaýete çekilýän erkek adamlaryň maşgalalaryny hem nyşana alýanyny aýtdy. Synçylara görä Türkmenistanda ilatyň döwlet edaralaryna şol sanly güýç edaralaryna bildirýän onamsızlygy halk bilen häkimiýetiň arasyndaky gatnaşyklara ziýan ýetirýär. Mundan ozal dekabrın başlaryna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ykdysady şertleriň agyrlaşmagy bilen hemde pandemiýa çäklendirmeleri astyna işini ýitirýänleriň köpelmegi bilen büdjet edaralaryny işleýän aýal gyýlaryň arasyna iş berici edaralaryň wezipeli erkekleri tarapyndan islenmeýän jinsy gatnaşyga mejbur edilýän goragsuz zenanlaryň sanynyň artýanyny habar berdiler. Döwlet mediýasy ýurtda basgylanyň aýallar barada habar bermeýär.